Paytahtymyzyň gözel künçegine yerleşýän Daşkent Dinçer Seýilgäkinde dogunyk ýurdun sunugudy saatlarynyň konserdi geçirli. Munyň özi medeni çäreniň giň göçürli dawarlara beslenýändiginiň nowatdaky beýany urly. Gözel künçekde geçirilen dawara bu ýerde dogunyk ýurdun milli libaslaryny hemde Amal Haşym sunugudynyň eserleriniň sergisi bilen tanışlykdan başlandy. Sergiä gatnaşçylar bilelikde geçirilen medeni çäreleriň ähmiýeti barada aýdyp, bu gatnaşyklaryň iki ýurdun arasyndaky bedeni hyzmatdaşyň täze ugurlaryny açýandygyny aýtdylar. Medeni çäreniň çäklerine ýaýwanlandyrylan sergi görse medeniýetleri ýakynlaşdyrmakda nowatdaky edimdir. Bu ýerde guralan dawara milli medeniýetleriň we sunugutlaryň bu gurdaky netijeli gatnaşyklaryň ösme ugruna edilýän iki taraplaryň tagallalaryň aýdym netijesidir. Belenşäne dünýä döwletleri şolsana ýakyn goňşy ýurtlar bilen medeni insanperwer ugamdaky hyzmatdaşygy ösdürmek, hormatly prezidentiniň ýol başlygyna amal aşyrýan döwlet siýasatynyň eler tuturýan ugurlaryny biri bolup durýar. Özbegistanyň sunugudy saatlarynyň konserdi köpüňşi käsete bolmak bilen bu medeni çäre häzirki döwürde iki ýurdun arasynda ýoly goýulan hyzmatdaşyň ähli ugurlarynyň manasy ugasyny urly. Aýdym täze çykyşlary iki ýurdun döwlet başlanlarynyň tagallary bilen ösüşiň täze derejesine çykan hyzmatdaşyň we dostlugyny gatnaşyklarynyň finalsy bolup ýanglandy. Goňşy ýurdun aýdym täze weten toporlary benin ruhy we senen çykyşlary bilen konsertde gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdylar. Munyň özi ýurdumyzda gurulýan halkara derejesindäki medeni çäreleriň köp ugurly käsete eýe bolýanyny we onuň iki halk üçin hem ähmiýetli wakalary beslenýändiginiň aýdym beýanydyr. Çykyşlarda iki dogany halkyň ýeten derejesiniň we gadanylýan üstünlikleriň wasfy ýetirli.